Hünärlere emeli intellekt howpy awanýarmy? Häzirki döwürde adamyň güýjüne zerurluk duýulýan her bir işiň geljekde emeli intellekt we enzamlar tarapyndan ediljekdigi öňe sürilýär. Emma adamyň ornuny hiç sadyň tutmajakdygyny pikir edýänlerim bar. Eýsem haýsy hünäre nä derejede howp awanýar? Awtomatlaşdyrma we emeli intellekt boýunça täzelikler adamyň ozal görülmedik täze eşretli şertlere eýe bolmak taýdan ýokary potensiala eýe. Aýratynam ykdysadyýetlerimizi gadarsızlaşdyrma, bir näçe nesliniň dowamyna durmuşymyza yaramaz täsir ýetirme we Stephen Hawking ýa-da Elon Musk ýaly adamlaryň pikirine görä adamzady ýok etmek ähtimallygy bar. Bütün dünýä ykdysadyýet forumy bu mowzukda habarnama taýýarlady. Emeli intellekt we robot ilmyndaky depkinni ösüşden göz başalýan enzamlaryň adamlaryň edýän işleriniň esasy bölegini ýerine ýetirme potensialynyň bardygy netijesini çykardy. Bu barasynda 26 ýurtda 15 budakda ilmi barlygy geçirildi. 2025-nji ýylda adamlar bilen enzamlaryň arasynda ýüze çykjak täze iş bölünşigi sebäpli orta we uly gowrumly karhanalarda 25 million işiň bökdönçlüge tedawar boljakdygy çaklanylýar. Halkara Robotika Federasiýa Industrial robotlaryň ululugynyň ýylla ortaça 14 göterim artjakdygyny çaklaýar. Müşteriler bilen gatnaşyklar bölüminiň işgärleri, hasabatçylar, resepsionni işleýänler, redaktorlar, bölek sewda pudowynyň işgärleri işden mahrum bolma howpy iň ýokary bolan toparlar. Mugallimler, ýolbaşçylar, siýasatçylar, ruhanlar, psikologlar we psikiatrlar, kirurglar, sunugat işgärleri we ýazgylar bolsa howpy iň az hünär toparna girýär. Şu garaýşy öňe sürýänleriň sany iňňän ýokary, emma tersini pikir edýänlerim bar. Maglumatlar firmasy SaaS'yň beýan etmegine görä, kompýuterler biziň ýerimizi nähille almadyk bolsa, emeli intellekt we robotlar hem biziň ornumuzy tutup bilmezler. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.